Mary vilayatynyň orta mekdeplerinde yeni okuwçylaryň ahlak terbiyesine bagışlanan ýygnaklar geçirildi. Mekdepleriň we yerli bilim bölümleriniň wekilleriniň enatalar bilen geçiren ýygnaklarynda okuwçylaryna çöle gedelenje gitmek, kafede ýa-da öýde oturuşyk etmek gadagyn edildi. Şeýle-de mekdeplerde halaşýan okuwçylaryň enatalary bilen aýratyn ýygnak geçirilip, olardan gyýdlarynda geçiriljek ahlak päkligi adlandyrylýan ginekologiýa barlygyna gatnaşmak talap edilýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 22 aprelde Sebitden maglumat berdi. Şu günler Marynyň mekteplerinde enatalary bilen ýygyderli ýygnaklar geçirilýär. Bu ýygnaklarda mektep we bilim wekilleri ýazyň gelmegi bilen okuwçylaryň toparlanyşyp çöle gedelenje gitmeginiň kafede we öýde oturulşyk guramagynyň gadagan edilýänligini ma'lum edýärler. Dip marly ene anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bu gadagynçylyklaryň geçen ýyllarda hem bolandygyny, ýöne bu ýyl munyň berjaý edilmeginiň has berk talap edilýändigini aýdýar. Bu ýyl enatalardan ýekeme-ýeke arda ýazmak talap edildi. Ardada enatanyň pasportdaky maglumatlary we goly bolup, enatalar çağılary piknik ýa-da öz aralarynda oturuşyk etse, onda özleriniň soragy çekiljekdiklerine razy bolýarlar diýip marly başşavar ene anonim şertde gurrun berdi. Bilim resmileri ýokarda agdalan zatlaryň okuwçylaryň ahlak taýdan zaýalanmagyna eltýändigini we gadagynçylyklaryň bularyň öňüne almaga gönükdirilendigini belliýärler. Ýygnaklarda mekteplere mobil telefon alyp gelýän okuwçylaryň hem bardygy aýdylyp, olaryň telefonlarynyň ellerinden ýygnalyp alınjakdygy we okuw mögsümi tamamlanýança mektepde saklanjakdygy hem duýdurulýar. Ýygnakda enatalaryň bu mobil telefonlary ýygyna almak üçin 200 manat töweregi jerime tölemeli boljakdygy hem aýdyldy diýip marly ene belledi. Çağalara okuwdan soň boş wagtynda işlemek hem gadagyn edildi. Bilim wekilleri işleýän okuwçylaryň enatalarynyň jogapkärçiligi çekiljekdigini hem duýdurdular. Maglumat üçin aýtsak, Azatlyň habarçylary ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda dynç alışlarynda we okuwdan boş wagtynda dürli işlerde zähmet çekip gazanç etmäge çalışýan okuwçylaryň gözgörteli köpelýändigini ýygyderli habar berýärler. Mundan başga da Marynyň mekteplerinde geçirilýän ýygnaklarda enatalara mektebi tamamlayan okuwçylaryň daşary ýurtlaryň dälde Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlaryny saýlap almalydygyna çağırş edilýär. Ýygnagyň ahirinde enatalara arkadagyň ýazan kitabyny satyn alyp öz çağalaryna okutmak hem maslahat berildi. Ahlak terbiyesine bagışlanan ýygnaklarda hem Berdimuhammedowylaryň propagandasy edildi diýip marly ene belledi. Ýygnak tamamlanandan soňra bilim resmileri mektepde halaşýan okuwçy gyzlaryň we oglanlaryň enatalaryny alyp galyp, olar bilen aýratyn duşşuk geçirdiler. Bu enatalardan çağalaryny berk tutmak, olara gözewçiligi güýçlendirmek talap edildi. Enatalara gyzlarynyň mektebiň saglyk işgärleri tarapyndan ahlak päkligi ginekologiýa barlygyndan geçiriljekdigi hem duýduruldy. Resmiler bu barlygy gyzyň enatasynyň hem gatnaşmalydygyny aýtdylar. Olar bu barlyklaryň okuwçylaryň arasynda jinsy gatnaşyklaryň barmy ýa ýokdugyny anaklamak üçin geçirilýänligini bellediler. Dip marly ene ýygnaklarda okuwçylaryň bilimi barada hiç ýyly gurrun gozalmandygyny hem aýtdy. Azatlyň bu ýygnaklar we olaryň sebäpleri barada vilayet bilim bölümünden telefon arkaly tesvir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda peshili gurak görünüşli taýýar azyk önümlerine islegler artýar. Ýurtda subsidiýerlenen azyk önümleriniň satylmagy tamamlanyp, azygyň täzirçilik bahalarynyň gitdigiçe ýokarlanýan wagtynda gymmat bolmadyk şeýle azyk önümleri bilen ýylat köpçüligi naharyň ornuna iýmetlenýär. Azatlyk radiosynyň Libapdaky habarçylary bu tendensiýa degişli ýagdaýy öwrenmek üçin dukanlary we bazarlara aýlanyp söwdegärleriň hemde alyjylaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldular we käbir sanlary topladylar. Türkmenabat şäheriniň ýaşaýjylarynyň soňky aýlaryň dowamında anakomiýaly ýarym fabrikat iýmete islegleri ortaça 108% artdy diýip habarçymyz Türkmenabat şäheriniň we golaýdaky etraplaryň söwda wekilleriniň maglumatlaryna salgylanyp 22 aprelde habar berdi. Azatlyň habarçylaryna el ýeterli bolan Türkmenabat şäheriniň 10-dan gowrak azyk dukanyny we etraplardaky dukanlaryň ençemetine degişli bugalteriýa hasaplaryna laýıklykda owy ýerlerinde bu azyk görnüşine islegler has köp bolup, onuň söwdasynyň
möçberi 148% artypdyr, şäherlerde 68% barabar bolupdyr. Yerli söwda wekilleriniň beren maglumatlaryna görä bu gurak görnüşli yarym taýýar önüm hususan da Farabda köp mukdarda satylypdyr. Anakomiýaly gurak görnüşde satylýan we diňe gyzgyn suw goşulyp tiz taýýarlanýan azyk peshili emma arzan hasaplanýar we naharyň ornuny tutýar. Soňky 2 aýyň dowamında adamlar gaty kän anakom satyn aldylar. Yarym fabrikat önüm arzan hasaplanýar. Emma onuň ýokumlygy ýok diýen ýaly. Onuň bir sansy 7 manat. Emma onu da karzyna alýarlar. Diýip Türkmenabadyň azyk harit dukanlarynyň biriniň satyjysy anonim görnüşde gurrun berdi. Satyjylaryň sözlerine görä dukanlarda soňky aýlarda adaty azyk önümlerini şol sanda bir wagt subsidiýalenen bahadan satylan ýumurtkany karzyna satyn alýanlaryň sany 90% artypdyr. Tamdyr çöregini karzyna alýanlaryň sany 57% we çilme karzyna alýanlaryň sany 16% artypdyr. Bu ýagdaý barada Türkmenistanyň söwda wekillerinden resmi görnüşde kommentari alyp bolmady. Türkmenistanda azyk önümlerini dukanlardan ýazdyryp karzyna almak we soň pulu bolanda hasaplaşmak tejribesi soňky ýyllarda hasam ýaýbanlandy. Emma azyk önümleri her kime karzyna berilmeýär, wagtynda hasaplaşýan alajylar mundan peýdalanyp bilýär. Soňky aýlarda ýurtda subsidiýalenen önümleriň söwdasy barhat çäklendirildi we tas togtadyldy. Döwlet tarapyndan ilaty ören çäkli mukdarda satylan peshili un, çörek, paxta ýagy, ýumurtka we towuk buğdaýaly azyk önümleri birnäçe ýyllap ilat köpçüligine açlykdan halat bolmagy ýardam beripdi. Subsidiýalenen azyga mätäç adamlaryň sanynyň gitdigi çartýan wagtynda hökümet bu ýeňilligi ýatyrdy. Maşgalalaryň en çemeti çykkansyz ýagdaýda galdy. Adamlar garyplaşyp barýar. Hanha dün owamny azyk dukany gije ogru girdi. Ogurlugy giren 15 ýaşly mektep okuwçysy ejeti we kiçi gyz doguny bilen ýaşaýar we olaryň esasy iýmiti kakadlan çörek we sogun. Dukanyň eýesi ogluny garşy şikayet etmedi. Nämesin? Diýip Türkmenabadyň dukanlarynyň ýene biriniň işgäri gurrun berdi. Şu ýylyň fevral aýynda döwlet dukanlarynda ilaty ýeňillikli bahadan satylan unyň we çöregiň bahasy duýdansyz 3-4 esse ýokurlandyryldy. Azyk önümleriň täzirçilik narhy hem barha ýokurlanýar. Azyk önümleriň öňki subsidiýalenen narhlary we şuňky täzirçilik bahalary deňeşdirilende öň bir buhanky çöregi döwlet dukanlarynda 60 teňeden satylan bolsa, indi onuň bahasy 3,5 manata ýetdi. Öň 10 sany towuk ýumurtkasy 5 manata satylýardy. Şu gün bir ýumurtkanyň bahasy 1,5 we 2 manat aralygynda. Öň 1 kilogramy 21 manatdan satylan doňdurulan towuk indi 35 manata durýar. Adamlar indi dukanlarda elýeter bahadan satylýan haritlaryň ýoklugyny aýdarlar. Gün dolandyrmagyň agyrdygyny, ýaşamaga ertirne bolan ynamyň ýokdugyny aýdanlar hem köpelýär. Ýaşamagyň manysyny ýitiren raýatlaryň arasynda özlerine kast edýänleriň sany hem köpelýär diýip habarçymyz aýdar. Türkmenistanda azyk krizis 2017-nji ýylyň aýagynda başlanypdy. Un, çörek nowatlary şondan soň aýrylmady. Soňky 7 ýylyň dowamında bu ýagdaý bir gedegem açyk boyun almadyk hökümet uzipsiz ýeňillikleri ýatyrdy we soňky aýlarda azyk gymmatçylygy kady diýen düşünjäni ornaşdyrmak ugrunda herekete girişdi. Mart aýynda Aşgabatyň edara kärhanalarynda ýygnaklar geçirilip, azygyň gymmatlamagynyň adaty ýagdaýdygy barada düşündürüş bermek çäreleri geçirildi. Udaga çekin Ukraina harby ýardym mukjasy boýunça kanun taslamasynyň başanyň wekiller öýü tarapyndan kabul edilmeginden soňra Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski Ukrainanyň Rus güýçlerine garşy ýeňiş mümkinçiligini görýändigini aýtdy. Meniň pikirimçe bu golda Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň hakykatdan kuwatyny artdyrar diýip Zelenski 21 aprelde başanyň NBC telekanalyna aýtdy. Ukraina biziň üçin ören derur bolan ýarag ulgamlaryny hakykatdan alyp bilse, biziň üçin ýeňiş mümkinçiligi bolar diýip olaýtdy. Ukraina uzak aralyk ýaraglaryny we howa gorunuş ulgamlaryny ileri tutýar. Zelenski bu ýaraglaryň Ukrainanyň Russiýanyň garaşlyan giňerimli hüjüm planlaryny syndyrmagyna ýardam berjekdigini aýtdy. Bu möhümdir. Bular häzir ileri tutulýar diýip Zelenski aýtdy. Zelenski öňkü Twitter X ulgamyna has giňişen çykyş edip demokratik dünýäniň Russiýadan üstün çykmagy kuwatynyň bardygyny we onuň öz güýjünden gorkunmaly däldigini aýtdy. Hemde Ukrainanyň patriot howa gorunuş ulgamlaryna we häzirki zaman söwüş uçurlaryna mätäçdigini ýörüýte aýtdy. Patriotlar haýsydyr bir ammarlarda boş durandan diňe işledilerini we adamlaryň janyny halas eden halatyny howa gorunuş ulgamlary atlandyrylyp bilinir diýip olaýtdy. Häzirki zaman uçurlar haçana döwrewaplyk synaga salanyna zerur bolup durýar we bu häzirki nesilleriň çağlarynyň we
agtyklarynyň parahat hem-de howpsuz durmuşda ýaşap ýaşamazlygy bilen kesgitlenir diýip ol bellidi. Abaşa ýardymlarynyň fronta çenli baryp gowuşmagy birnäçe hepde çekip biler. Okdary yetmezçiligi Ukraina harby serkerdelerini bary bolan okdärler ätýaş ulanmagy terýär. Zelenski agşamky çykyşyna ýardymlaryň frontçylygyna tiz wagtda gowuşulmagyny höwetlendirdi. Siýasy kararlar bilen frontda duşmana ýetirijek ziýanyň arasyna wagt möhleti. Bukjanyň tasdiklanylmagy bilen biziň söwüşüjilerimiziň kuwatynyň putolandyrylmagynyň arasyna wagt möhleti mümkin gadar gysga bolmaly diýip ol aýtdy. Ukraina we onuň Ýewropal ýaranlary Başanyň wekiller öýüniň 20 aprelde degişli kanun taslamasyny kabul etmegini mübareklediler. Umumy meşweri 95 milliard ABŞ dollaryna barabar bolan ýardym mukçasynyň 61 milliard dollar Ukraina bölünip berler. Galan bölegi Israila we ABŞ-nyň beýleki ýaranlaryna bölünip berler. Senatyň demokrat ýol başçylary ýardym mukçasy boýunça kanun taslamasyny öňümizdäki 72 sagatyň dowamyna ses berişlige goýmagy wada berdiler. Prezident Biden kanun taslamasynyň tiz wagtda ödüne iýerilmegi babatyna Senata çagyryş etdi. Senatyň köpçülik lideri Chuck Schumer öten akşam Senatyň milli howpsuzlyk kanunçylygy boýunça inniki ädimi ätmäge taýýardygyny aýtdy. Maslahatdaşmalaryň 23 aprelde başlamagy meýilleşdirilýär. Zelenski kanun taslamasynyň Senatda tiz wagtda kabul edilip Biden'a iýerilmegine umyt bildirdi. Kreml wekiller öýüne ses berişlige ABŞ-nyň bu göçüminiň Kiýew rejimi zararly has köp Ukraina ýetkilerine getirjekdigini aýdyp jogap berdi. Ol ABŞ himayatynyň Birleşen Ştatlaryny baýatmagy we Ukrainany mundan beýle harap etmäge niýetlenendigini öňe sürdi. Ukraina Russiýanyň esasy çodur 2022-nji ýylyň fevralyna başlamadan ozal 2014-nji ýyldan bäri Russiýanyň goldawyna separatistler bilen görüşip gelýärdi.